Esselamu aleyküm mehribanlar. Gowmy adaylaňyz, janyňyz sagmy otyrdyňyz sagama, mehriban YouTube kanalymyň agzalary. Men siziň hemmäňizi hoş gördüm mehribanlar. Elbetde bir näçe dostlarymyzyň, jigilerimiziň, doganlarymyzyň maňa haýyş eden mihman bu kadar çağırmaly boldum. Elbetde özüm dogrusyny aýtsam bir öň içkin tanamok, ýöne eden işleri bu mihman men tanatdy. Kimdir öýdýäňiz? Elbetde meşhur şahyrymyz Öge Kertik bilen bugün biz mihmançylykda elbetde Mary şäherine atsa kofyada bugün näme kofyaň başynda käbirede çay başynda diýärdi bilýärmi agam bu kofyaň başynda dogry dämi ýörekde bugün kofyaçy diýince bir dörejelik gurrun edeli öweljan gowmaýdalar janyň sagmy Mary elimize hoş gelipdir ne öňe de çağırjak boldum ýaşyl warata bar diýdim bolýar ýaşyl waratan daşrak gollagym wagtym säkildirak boldy şoň üçin ara ýaşyl waratan bärdil özümizde daýerledik assa kofyaňym agdyr işgalaryny ýitlerine tawurdyna aýdan hemmesine minnetdarlyk bildirýär. Indi öweda bir gepleşiň munyň başynda ilkilen bir özüň bilen tanıştyrsaň sen eserini bir näçe aýdymçylar bir sizin eserlerine bilen bir meşhurluk derejeye yetdiler, tuğulama meşhur olamıyorlar, halife çıkanlar ama içinde halifeler derejesinde bir Türkmen sünwatına ýaşap ýörenimiz bar da ýigitler, oglanlar, gaýyrlar. Indi men diýjek bolýan bir gepleşiň başynda bir özüň bilen tanıştyrsaň, näçinji ýylda doguldyň? Awa mena soradym, man bar men bir haqym bilen deň düşürem, kany gaty ulam da ekeniň men. Sen men teň bilen deň düşürä bolan. Men 1982-nji ýylda Mary welaýatynyň Tatar şäher raýonuna dowuldum. Tatar şäher raýonuna öňüňizden boldum. Onsoň men Hakan Pahyr öz halypam atly dramaturgdy. Ony halypy dramaturglar, rejissörler tanaýanlar bu gelip gelemen halypam. Şol onsoň ýadan eserleri bellek geçip bilersiň. Ömür Mukamy adly spektakly Türkmenistan'da 89-njy ýylda Türkmenistan'da 1-nji ýer aldy, Grand Prix'ni. Näme haýsy teatrda sahnalaşdyryldy? Maryň Kemin adlyny teatrda sahnalaşdyrylan. Rejissöri 89-njy ýylda elbetde täsirme talypadyr. Janyňyza bolmalypa. Aha. Tuğulama. Men halypam katym. Aha. Onsoň men bir şuňa bir aýdymdan goşgularyň bir taýsir bilen bir oglandan birine şuňa garap berdim menden uly agam Murat Kertik diýip ony. Dogan kene. Ony. Esasan Aşgabatda baş oglanlar bol tanaýanlar. Murat Kertik. Onsoň elbetde dogan olsa başlaşdygan madyr da. Şeýleme, dörejilikde mi? Dörejilikde. Men Maryň bagşlary bilen kän işleşdim esasan. Şeýleme. İlkinji işlesen aýdymçy. Ýöne oňa geçmäk bir başgalaryň barada aýdyp geçsem, ondan arkaň dörejilige geçeli. Bir oglum, bir gaýlym bar. Tuğulama öýüp çykarnamamy? Ýok, indi sağalym kiçire. Şeýleme. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Olardan dörejilige emtin ýani. Indi has kiçire bolsa. Has kiçire bolsa. Nesi de men giýjire öýlendim. Öýlenmek taş ýatdan çykan eken diýer. Soňadyma düşdüm ha. Ýetdi. Soňa. Men ýaly 19 ýaşymda öýlenmädim eken ha. Ýok. Akylda kelim köp sawwa. Indi dörejilige geçeli. İlkinji işleşen bağışlam marda belli saganlamy bar. Ataş Sumaýew. Aha. Ataş Sumaýew. Şu bir bağışlandan berilen şoň ýanyna bardyk, eşiň alrat diýip teken Ataş tanamy Ondan goşguýa diýadym ýa. Men aýdyma dälle umuman goşguýa diýen. Ilkinji goşguýa adymy düşürmäden goşgu. Belki bir benden aýdyp bilersiň. Belki bir seter, iki seterini aýdyp bilersiň. Belki dol aýdyp bilersiň mümkinçilikleri diýäsň. İlkinji düwen goşguýym çağırykda hiç wagt görülen okaýyp ýa şemal deň kırlanyp gaýyp kim tiýji beräýse ýakynym taýyp bermedik daşky boldy. Şoňa garap diýär. Yo boldy gülýär. Hätinji ýyllar ýazym özüm. 16 ýaşynda, 18 ýaşynda şeýler ondan düýýän beratdyla taşýan munyň bolan okýa täbidim düýýän täbidim. Şolar ýary 16-17 ýaşynda dagy bar goşguýa diýen bardyň. O wagtdan hökman gyýyllary
Wasp eden goşçularıma yalan soň. Bu goşçularyny eşitip nädip sen goşçuňa özüňe aşyk bolmady? Hayran galyp ýetişem ok men sana. Aşık bolsa bolunurlar, men goşga aşyk bolan olanysam kän ýüz berenler. Sana sörmediler diýäm. Ha sen sörmedin. Gatdy o. Men goşga aşyk bolan olanysam. Düşündim. Ondan soň Ataş Jumaýew belli sagannamy sen şoň ýany barmyzdy. Sen nedi? On aýdym sabýary studiýa wadi sen baş olanlara şoňa goşdy geldi ara. Sen çağırdı. Men çağırıp Ataş Jumaýew Emre o da ne? Asla kofi şey de ayada. Kofi başında bu ne mi geçileniyor? Nesip edenler. Aha, tamam oğlum. Ataş Jumaýew bilen şoňalara işleşip uğradyk. Soň Bayram Meredow var. Belli sagannamy. O Sena studiýasy wadi o. Ha, Senany bilýän Bayram Meredow bilen. Belli saganny kompozitormy. Muň ýany işledim Eswatda. Soň Erkin studiýada işledim. Ha, ba. Şo wagtlar. Ondan soň ne häber? Ataş Jumaýew ýadan aýdym myn adymdan haýsaýdym. Ataş Jumaýew Ýadyma düşeni. Düşün. Bolup bilýär näme? Ýöne Bayram Meredowyň studiýasynda işlemde görülen Amaş Balliýew. Oho, Amaş Balliýew. Day daire na men toýumda aýtdym. Amaşsan 2005-nji ýyl Sevgim için günäm näme maňa. Häzir men göz tapmaýdym men onu. Näme aýtmadym. Günleri atladım, sevgim için günäm näme sevgim maňa. Bey, sen kimisi? Men öldüm soraýyp eşitdim ýöne, men ondan bundan soradym da, şöyle bir gökkertdiň söýler diýip. Aha, birinji goşuň şu boldy maňa. Amaş Balliýewiň ýöň başga bir şahir bilen işlenirdi. Soň men Bayram Meredowyň ýanyna işe uğradym. Men Bayram Meredow sen şoň aýdymlaryna goşudy, berdi uğrady. Ha, Amaşan Bayram Meredow işleşýärdi. Ha, Amaş Balliýewiň farzandy Bayram Meredow işleýärdi. Sesini ýerdi. Aha. Ondan soň Azadurawyň tapawdy ýok. Tapawdy ýok, soň çykdym ondan. Bari bir döwürrak. Bir döwürrak. Ha, Azat olaryň tapawdy ýok diýem. Ha. Onu sen ýazdymmy? Oňan sözlerini men de berdim. Ýatdyňa? Ya verdim Mahmudowyň oýunçy albomuma. Aha. Hayalim alan kem yalançy, oyun gurun maňa oýunçy. Yarın sen sevşem kimin köýörün, ýakally ömrümiň daýandy diýip. Şo döwürler o kaseta wady. Hawa. O kliplerine ýa çykuran wagty. Efati albom dik gidýär goňsa. Hawa albom diýär. Hawa. Falanjy Amaş Balliýewiň albomlaryna Halipa diktirme wady. Allah verdi, ata verdi. Hawa. Allah verdi, ata verdi. Şol diýilýär şo plany. Amaş Balliýew. Üçinji albom. Nur Muhammed Meredow. Ya. Amaş Balliýew. Halipa Zayn cennet bolsun. Allah nursyny ýatsyn. Sat Halipa. Ýürüýti Amaş şol diýdi. Her albomyny ondan şo wagtda kasetalaryny dinläp görseňiz aýdymlamadan aftery Öwer Kertikow ýa şahyrmy Öwer Kertikow diýildi ýaşdyr sawat. Hawa o wat ýaşdyr. Bey, näetdiň? Sen näme üçin şöhret saýladym? Men bir ýüregime şol ýakyndy. Boş. Hawa men käwa şeýle ýagdaý bolýar da, belki sende bolýandyr ha. Şu hiç kime aýdyp bilmeýän. Kän bolýar. Hiç kime aýdyp bolany. Gatydym alalaşan meni ilmi da ama bolýanlar. Dörejülik sebäpden bolýanlar döre. Men dörejüniň üstü bilen pikirlerim bar.
Men bir goşgyga bir şeydi internete koydum mana. 20-nji ýylda. Ýöň düýlen goşgy, ýöň şol wagt koydum. Mana meşhur diktirmek Amanataýew. Okudy. Awam. Men bilen gepleşdi, okasam bolýar. Amanjan. Amanjan. Tanıyan Amanjan. Jaňy sag bolsun. Okasam bolýarmy diýdi. Okaýar aman arkaýşy okuma üçin goýulýar diýdi. Manam soň Amandan diňlep Han Perwanow bagyşymy aýdym etdi. Aha. Men şu goşgyny hiç kime aýdyp bilmän, şu içimdäkini gahaga geçirdim. Dost diýip meni kiýan ujaklarynda işim düşüp barsa yalan bolupdy. Dün kümaňa derdin aýdyp ağlaryna bugün men derdime gülen bolupdy diýip başlaýar şu goşgy. O da sen kimi? Şu goşgy. Vay ba. Goşgy dola kaplersmi? Yo, näme ýatdan bilmänem bilýän ber. Kimler ata enen kim pulundary. Kimler yetip bilmep kim kowarýary. Bir haramlyk tapsa gaýtmaýan bir ýyl göbüni 5 eýlen bolupdy. Adam tençide mal işdäki derdi. Dosyp fır aýfyň bir gün namardy. Ýeň säňden gıýbatyn edip her ýerde öli arassaçy bolan bolupdy. Dosyp ýar diýip ýüz bermeçenden. Barabir git unudur gidäýsem mundan. Senni faraljak ýene gün-günden dünýäde ýeketer. Enem bolupdy diýip. Bak. İkizem toyçu bilen. O ikisine de jaň etip görün. Häzir şoňa jaň etmeseňem, mysal üçin şulara jaň etmeseňem aşakdan ýazarlar. Tema o gerçekten ajaýyp goşgysyny okan Amanataýew aýdym ýerine ýetirenem. Han Perwanow. Gonç Allah Nazarov näme üçin jaň etmedim diýerler. Sebäbi bu 6-njy gün ondan bular toýda bolmagy mümkin. Häzir Amanjany aýlaýyn. Geçen sandan birini aýlapdym ama Amanataýew talip körpedip ýap goýupdy. Okuýaka bular näçin kurslarda bir ul kursaka. Ama aslında bir teatrda işleýär bir gidijekdi da Amanjany teatrda da Zahillan roldadyny ýerine etip. O wagt ýör. Aýtdym ha. Amanjany aýrýan nädin uzaga şeýerni goýýandyr. Inni Han Perwanow da aýlaly, öweljem. Han Perwanow edir olam şolar ýalylar. Toýdadyr oglanlar ba. Bir o toýdan latdan bir dar bolup şey aýdyana ikizem deňnemede goýupdyrlar o. Ya ikizem şoň bir toýdam kanşylar. İkizem bir toýda bolmagy mümkin. Sanlar zaman ýygyna aýlasalar o temasyna barar. Bah, dogry. Durmuşda sen üçin iň bir kıyın zat näme? Dostum dönüp çekmek. Çekdiňmi sen? Men aýdyp bilmeýän aklym kaby geçirdim bolsa. Gatoýarym dostum. Şeyler ýagdaý boldy da. Men şunu açayım sana. Aç. Onu hemme. Eger sır bolmasa. Yok. O ipde. Eger şu açan temaň sana bir gelecekde sana bir päs geçir, döretmese ya dostuňa da päs geçir, döretmese. Sır bolmasa açaram. Men şu ara açylmadyk zat açdalar olar. 2014-nji ýylda Jekawarda Ejem Hakyryň boldy. Bakay. 2010-njy ýylda da 9 aýdan sentýabrda da Kakym Hakyryň boldy. Şiddik duran adamın iki ayağını birden kaklamaya hirvat yaşar. Şu derecede oldu. Aydım, sağ, boşu, hiç vakit bilen ferim yok, kaptara taşladım, ben yittim. Umuman şu aydım sağsını var. Derecekten. Derecekten, yittim beni, yittim. Şunla, işin düşer, dostum. Tamam. Geçe, bir yıl geçe, öğüne ölüylem olur. Ol sana var yardım gerek, teselli gerek. Ruhum çık yada.
ruhu taýdan özü ýitirýän. Ýa-ni gelip görsün. Şonda o dostumun gapyndan bardym men. Dostum. İşim düşüp gapyndan bardym. Şagalyk dost mı, jahylykdan soň tanışylan Yok, dost. ol men bilen gara dost diýip meni şeýle gujokbaş görüp beren dostum. Ha. Şonda maňa bir şert bolupdy. Aha. Men gapymdan gelenini şoň toýuny şu maryň atly bagşylar tawdy. Ol hiç kim tananok bony men dostum. Sen üçin? Men üçin tawdy. Men şoň toýuny 3 günläp On şolar ýaly sowup bermegini, şolar ýaly bir aýdymçylary çağırıp berdi, sizden haýyş etdimi? Hawa. Kömek etdi. Hawa dost. Toýa gatnaşdylar. Hawa. Düşün. Şunlalara ýagdaý man kesrek diýdi. Bolup bilýär durmuş be. Hawa. Mhm. Mesele yok dost diýdim. Bardym. Şu men dostum, ýakyn dostum. Gaýrat etip toýup sowup bermeli diýdim. Oğlanlara Hudaý şükür, ýok. Bardylar. Nämesin o diskala birek edilýär da. Many surat. Özüme de medeniýet, bize de edip ýorlar, sag bolsunlar oğlanlar. Ondan soň bardyk sowup berdi. Ay geçti, gün geçti. Ondan soň 10 yıl geçti gary. Ejem taýdan ýok. Ýöne kesip beren sana gatsyndan bardym bolan ýanky. Şert oýda. Aha. Ýöne köýje şondan bitden, ýöne köýje iş üçin şert oýdy. Siz agrak iş gaýş etdiň ondan Yok. haýyş. Bir itkeş kaýşam da, Ha. agyrga adam del şondan bitmeli ga. Bitmeli. Hawa. Ýöne köý mysal üçin onça birden mysal üçin bir zat etip bersene, bir ýazyk etip bersene. Ha. Elinden gelýän bir adam. Düşündüm ha. Kömek edäý. Kömek edäý. Düşündüm. Şonda bir şert oýdy bolan, şeýle agyr diýdi. Ha. Şeýle agyr diýdi, şonda men Näme şert goýdy, sor bolmasa aýdyp bilersiň. ýok ona. Düşündüm bollagam bol sebebi. Durmuşyňda şeýle bir bagtly bir zatdan bolandyr. Dogrymy? Hawa. Adam käwat şeýle bir eden iş uğruna bolýar, goşgulary ýa eserli boy bir eserliň işleň uğruna bolýar, dogrymy? Hawa. İşleň uğruna bolýar, şo wagt saňa näýleýän, şu ädilýän ädimim ýadydan okda seni. Hawa. Ýürek barýakan. Mysal üçin, Neşwetden Aşgabatda bolsaň, meselem ýa marda syomkaň boldy, toýuň boldy, gidýän, ha. Yeni gelip ýa abadada syomkaň boldy, gidip gelýän, ondan gelip daşagda şu toýum mara ýa meselem aýdýany, meselem. Ýadan ok, hiç şey ýadan ok. Menne bolýar şolar käwat. Käwat hiç zat edesim gelen ok. Elim öçürýän öýde de ýok diýdirýär. Men mysal üçin. Ýok öýde kakam ýok. Hemme damaşdymy sen öçürýär. Hawa. El telefon meselе. Şol karakter hiç kim dinlätmem bilen ok, göresmem bilen ok. Hiç şol istem ok men. Düşünüp bildim menne bolýar şol. Hawa. Sizde şolar gowur meselem bir şeyler işin udaşny. Ýa-da eserleňem ýerine düşýär. Ya mesela menese tuğlama daşını bir Türkmen toylamada da alp barjolum atnaşýany keningizde. Ya iyiliğine padraýat toylan bolýandyr. Ya iyiliğine padraýat ýa-da eserlen aýdym bolup halkyň içine çykýandyr. Düşünüp bildimmi? Haçan bolýar şu zatlar? Ya bir şuwat şonýandyr. Ne ilki dünya etmelikde gepleşigine dogry. Hawa. Alsa menen soň toýa gitdim, toýum mar. Aýtdym. Menim özüm demletler bolup ýok diýmedim. Akşam toýdan geldim, elimi öçürdüm. Gün akşam dek değil. Sen ne devam ediyor hasret? Men iki gözüm şoňaly bolýar ha. Sen ne bilýän, men giç ýatak gara men bilen uýşarşan olundan köpsi bilýär. Aýy bilmedim, näme käwür goşular, şunu maslahatda jaňlaşa 2 3 4 sen jaňlaşyp oturýar da. Men şoňaly bolanda ýa-da awaz kawrak diýdi. Şeyle mi ziyan yok? Bu ziyan sana vardır, bana yok ziyanım. Aydı veram deyişse. Daşaryk çykyp ýekejegin. Men o ýerine ýaşana bilýän. Hawa. O valla. Hawa. Benim o valla. Telefonum eýe taşlayan, bezu içirýän, tepini ýakýan. Daşarda ýekejegim oturýan. Hawa. Geçmişime eýma teredip görýän arasynda. Ya üstünlükli fırsatlarına var elbette. İlki. Bir adam udaşlı fırsattan bolýandyr ha. Udaşly fırsatlamda da şeýleme. Ne ettin? Belli bir begen ýana ha. Eýma teredip görýän. Nähili ýol geçipdirin. Nirede büdüräpdirin. Diňe gaýnanam da dermen. Men begenem dedi.
nähili ol geçip durar. Nirede kimler bilen gatnaşdym, aýdymda kimler galdy, geçmişde kimler galdy, geljekde näme bar. İkimiz ýoňdan dostlar boşdy. Ýok. Mysal üçin. Ay bir kay berdir. Bir çay beri. Awa. Olam şu sungat derejlik bilen tanıştırdı bir-birimizi. Men on soň kirejär. Ýoňda nämeler garaşýar. Ýoňda nämeler garaşýar. Ýemek şu wagt begeç durdyma. Men mysal üçin belki şuň aljak derejä baranlar. Şu derejä baran. Ýoňda maňa beýle derejeler garaşýar bolsa dogrymy? Elbette. Men diňe gynanyň wagtym däl, begenen wagtymam ýekerek begenden gowurýar. Öýdüm bir ýeke oturmany, ýekerek bolmany, amman aslında da var özan ol derejelik synyňa diskarlaryny köpsinde maksud siýaset. Maksud siýaset men ne de şolar ýaly. Men şu kafelere da atlara bartym men arkayn oturup bilemok. Tiýharak görne, tiýhazy adam ýokrak ýerde arkayn bir gurrundaş bolasyň gelýär, bir derejelik gurrun edesin gelýär. Sebäbi bir tiýharak bolan men düşünem gowy. Men özümden gurrundaş bolmak bolýar. Şun. Şimdi ýaltyr tejirlik bolýar. Ha. Ýa-da özüm bilen öwüşmeli ýerem bolýar, özüm bilen. Indi bir daha daýdyn. Şeýle sorup, suwjat, kofe içsem. Sen eserleň haýsy eseriň seni öwes kertekip bir halkyň içine hop et koklady. Meni ýüzüm görmän adam kenişdirdiler. Meni mesjenem. Eşden ýöne ýüzüm görem. Men öwes kertekip diýseler dogrymaýdy, ýalan söýlejek. Gala bir 50-60 ýaşan adam gözüme gelýär. Men özüm şeýlem, öz pikirim bar. Ýüne beýle dälekeni. Indi sen mysal üçin bir eseriňiz ýa-da bir eseriňiz sizi haýsy eseriňiz. Ine men mysal üçin men Gonç Allah'ın nazar diýilen familiýany özüm oturdum da. Mysal üçin şu adyň bilen familiýany oturtmak sunwatda gaty kyn. Yaman kyn zat şu. Ananay gaty kyn zat şu. Ya at tutulýandyr ya familiýa tutulýandyr. Awa. Ýöne ady bilen familiýany tutduramak. Onu tutdyň tutbolmaýar. Haýsy sen tutbolmaýar. Ýöne men öz pikirim, men özüm ýolumy mysal üçin şu ýolda görýändim. Meselem restoran ýoluny men gitmeligimi ilkinji söýgüm kinamda gördüm. Meselem aýdýan. Indi siz haýsy eserňizde? Men her döwürde bir hilerak da Gonç bebiňe aşkylymyzda öwes kertekip aýdymlaň aftary diýe şoňmadyrak bolup men ýüzümden tanaýan ýokdy. Onsoň men ýüzümi bu adamlara görkezem Aydym. Haýsy aydymçy? Men aydymda däl. Men ýüzümi aydymda görmediler. Şeýlemi? Men ýüzümi şumarda bir baýyş oglum Parahat Gurbanulyň diýip. Hawa. Dilden doşda oglum. Şoň bilen bossaly ýürüp hemem saňa eje diýmen ne bir kişirak gıykırak kino işedi ölmölçere. Ha, düşündüm. Ölmölçere. Men ýüzümi adamlara şu kinoda görünme. Oňa çen hemmeksi işler öwel kertek marda esasany öwel kertek diýerler ýöne men ýüzümden tanaýan ýokdy. Men ýüzümden tanaýan ýokdy. Az da tanaýan bolsa da az. Ýöne şondan soň 2012-2013-nji ýyllarda şolar çykdy. Köpe çykdym. Ondan soň men kaçymal 2014-nji ýyldan 2020-2021-nji ýylda çendimen hiç bät etmän. Diňe goşulan müdürýän gapdara taşýar, Ýani goşgulaň içinden senin esasyň bir populýar bolan goşgulaň da bala ýüzüň tanatmaly. Bolýa sen öwel kertik ýazmandyr. Öwel kertik diýip tanaran okşa goşgy. Ýöne haýsy goşgyň eseriň aydym bolup halkyň içinde şu ýaşlaň dilinden aýdylanan şu ýaşlaň dilinden aýdamyzy trend boldy. Trend. Indi 2 bölmeli bolýar. 2014-den öňürti
2020'den bärde. Hayfın. 6 ýylla bir stat yazmadın mı? Goşku diýen gapdyra taşlaýar. Düşündüm. Dabay birinci bölüm alary. 2014'ten aňryny alary. 2014'ten aňryny alsap, 2014'ten aňryny alsap, ýanka maşallahyň günem näme aýdymy? Seyfim için günem näme? Dinleýin maňa. Onsa? Azat orasyň tapawdy ýok. Tapawdy ýok, bana tapawdy ýok. Marajaren bolsa tapawdy ýok ha. Azat oraz. Azat sanzan gawursun agam. Ýöne oň sözüni bar men bir gepleşikde özüme ýazyk näme diýeni alyp bileýin. Özsem diýeni alyp men ýalňyşamak gerek. Ýok, azat ony näme heb azat goýulana men oňut görýär. Ýok, gep adam kärçili barada aýdamda azat sen bilen hormat goýas. Men diýjek bolýanda. Ýöne şeýle diýdim şol. Bileme gaýt. Sawar gepleş. O arada men azat bilen bir gurumdaş bolduk. Ha. Ýerşäp bir toýda gawatlaşdyk da. Aha. En soň ýerşäp şeýleräk boldy diýip gurumdaş bolduk. Ýöne şo döwürlerde ýan kaýsymyal kaseta bardy, albom. Ýöne kaseta alboma ýetmäli. Ýöne şo tapawdy sözleri nokat kiminki? Menki. Azat işli goşan. Ýok. Diňe heňi. Düşündüm. Ýa after sözüni aýdym. Kaver diýil ýa-da şu. Düşündüm, oňa düşündüm. Men azat goýun berini ýetirdi. Abraýym getirdi alady. Aýtsa men ýanka albom diýenmiň sebäbi şol reklamalar bolýar da ýanka işimýaly plan, albomny hödürleýär diýer. Şonu aýdymdan bu aftery ýaşahem öwrtekdik gidýär şolar. Men onu wara men näýlik gagdaýda azat oraz bilen gepleş etdir. Ýalňyşmadan media tanmadymy bilemem ýa şeýle diýden. Jeytluryň gepleşigini nädimi? Men diýjek bolýan adam söz adı menki özüme döretdik diýdim kanyam bilemek ýalňyş ýanamadan şondan. Indi men ha bir şeýle sora berjek agam. Şu aýdymçylamy töwelemi şahir ýazýar ki. Sadece. Aslında men dogram bolsa bilemek, näme dogram bolsa bilemek. Her bir aýdymyň özüni goşgy. Ilki goşgy dörýär. Ondan saat işlenýär goşga. Dogrymy? Üçüncü bolam aýdymçylygy ýerine ýetirýär. 3 tane adam, azaby adam men diýjek bolýar. Şahir, kompozitor, aýdymçy. Dogrymy? Şeýleräk ýagdaýym bolýar, men kän gawat gelip gördüm. Ya ilki saat dörek son goşgy ýazmaly. Şolan haýsys dogry sen pikir etsin. Ol iki tarapdan bolýar. İki tarapdan bolup bilmede bolýar. Meselem bir kompozitor, birden bir heň döretdi. Heň döretdi. Şoňa söz ýazyp aýtsan bolýar diýip bir bagşa. Bir bagşa diýip. Kompozitor bir bagşa diýip, ine fan diýip. Düşündüm. Gelýär. Öwren haşlaýdyň heňişi. Şoňa goşgy döretmeli. Bolýar diýip. Ýa-da bir bagşa gelýärdi. Şoňaly bir temadan men goşgy döretip bersene diýip. Bolýar diýip. Ol heňem dörebilýär, öňürtü goşgym dörebilýär. Hükman goşgy döremelýär, öňürtü hükman heň döremeli diýip bak. Ýok. Häzir mysal üçin sen maňa aýdýan. Öwse neş temadan şoňa zat gerek maňa diýip. Kimde garamda bolýan urma. Ýa. Şoňa zat. Men tema berýär. Sen tema berýär mysal üçin. Menem aýdýan bu kinç tema diýen bu anç diýen. Bolýar diýende men onu soň taýnyan faňa berýän bolýan. Men şeýerni şeýlerek görýän ýa. Kimi känje deleşýär taşan. Iýje ýok o taýyle bolma, bu taýyle bolma. Iýsin jeterler. Iş конечно. Şoňaly. O ýoňurty tema döremeli ýa senary döremeli diýip bak. Ýok. Şeýlem. Tamaşaçylara da bir sora aýalşan. Aşanyň ýazsynlar. Mehriban tamaşaçylar, dinleýijiler, ilki goşgy döremelmi ýa saz döremeli. Şonu ýazyň. Mene ilki goşgy döremelidim. Öwel janam aýdy tapawdy ýok diýe. Sazam dörep bilýär diýe. Belki tamaşaçylaryň pikirini bileli. Belki. In populýar aýdymyň dol aýtmadyň dama, anyk jogap bermedim. 2020'den bäri. Ýok, 14'ten aňry. 14'ten. Diňe amaçwalyňky günem näme? Azat orasyň aýdym, dogry da? Başga?
Tapal diyor. Başka şagilim olma isteyip bir bağışımı. Qoğ sesi var şol oldu. Bama? Ba. Qoğ sesi var. Ben Aha. aydımlarını işledim. O Bama deyip ay diyamı diyeceğim de sana sağ ol. Şagilim olmaz. Ün diyedim. Oşkularını dip beriydim, kliplerini düşürüp beriydim. Ha. Men bu torun uğrum kompüter. Niye oturdun sen? Şehirde lise okudum. Ha, tuğlen. Kompüter. Malases. Men özüm yani montajörüm diyeyim. Ha. Koşulan diye senaryo montajörüm. Gef görsem, özüm bardak görmeden şunu yapayım. Hawgulu. Hawa. Inni 2014-2020 aralykda kan istadi bol populýar bolmandyr. Öz aýtsyň da. 2020'den bäri. Yankı. Han Pelvanov. Dinleşem. Aman o kan koşulur kene misal şimdi. Aa. Yok man aman değil. Ha. İnternette o kan kullanılır. Aydın malı. Aydın malı. Aydın malı ne olacak? Aydın malon. Ay şondan popülermisi yok. Yok kolay masa. Sebebi şolaydım. Dinleyiciler tarafından gatı oğurlu. Han Pelvan onu gatı oğur yerine getirdi. Kovaydım. Han Pelvan'ın dinleyicileri yadan aşağına. Doğru. Ne olacak? Men marada näme sorag bererler kany bir pikir edýäniň barmy? Şoňa jaňa dämen kany boş belki tanıyanlar, belki tanıyanlar diýen. Kimlere jaň etmem isleýär? Men jaň etmän adam kan. Siziň bir dinläjek bolýar. Onu kardeşlerine men jaň edesim bolýar. Häzir arzy kuwat ýazmygan mes diýip ýaş şahir bilýärmi? Mar welaýatynyň Murga we Trawynyň edil owasynyň haýsy owada ýazmaşyny. Kuwady edil ýakyn tanışlygym ýok, daşyndan tanyýar. Yo men işleşmiyorum, işleşmem ýakyn nemede de bir adam olasy ýanymda kömek etdi. Agrarda da Kuwatçanyň bir gelejegi bar şahir. O şahir pikirler bilýän şahir. Dogry pikir bilen öňe ylgap bilýän olar. Men goşgularyny dinleýiji mene bu wagta berýär. Halifa. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Özüňde ular salam bermeli. Zat diýip öwredilmedi metin terbiýeňde. Yo, bir arasynda şok paketrýany bir ara ketýän wa. Ha, begenip zat edip Ya wa dilim tutulýar yo. sujaga dam töwrüňde sujaga şey. Ya sujaga yok, koleler da gelip Bolýa. Onda bar Kuwatçan bizim meşhur şahirimiz Öwel Kertik filan ýaz gedip otyr. Mar şäheriniň Assakofyasyna. Tygaja ikisini diň operatorlama bilen barmen we galan mehmanlarym daşardyr bir de hormat goýup. Indi sana şeýle sorag, Öwel Kertik tanışmady. Salam aýdýan oturan bolsa. Yo salam özüň çyk aýdarsyň telefon geçse howluk meten ony. Bir halipalyk derece ýetene olanlar tugulmy bir näçe eserler bir 20-25 ýylyň içinde halkyň içinde öz ornuny tapyp halk edilip dinläp ber, aýdyp berler. Indi öwede şeýlerak sorag, şeýlerak diýelim, islenlik bir sorag bilen ýüzlenýäňiz. Öwede meni gylyklandyr ýani sorag. Dörüjülük barada sorap bilýän, özü barada sorap bilýän, islenlik sorag ine telefon geçirýär. Alo. Assalamu aleykum. Wa aleykümselam. Kuwat goýmýa deýleňiz, eýleňiz. Assalamu aleykum. Salam. Oňa tudaýjan şükür ederiň goýmaý, saglyklaryň goýmaý. Allah'a hayda gördüm näçe bir goýmaý. Oňa tudaýja şükür Kuwat. Arma? Ay bar hayda dostum. Öyle bolýar, bolýar. Ali sapi de nasıl öyle sonra orada. Yer var. Ya hoşkulum var. Ay demek ya hoşkulum var. Trend oluyor da geriye. Şu hoşku geliyor. Ay demek ya trend oluyor. Son aydınların getirlerini sözlerini yaranırdı. Yaşlık yemedim alhamalıyanız. Şu aydın yazları yaşlık soruları yanar. Rekor derecede aydın sözlerini yazmayı. Yaşlık doğrulduğumuz
kim hadi sonra gitti, yarı öldüğümün bir yollardan nekini onun şokunu mekşum. Gowsoro. Ni Bravo. o ufapaga durmuş verdi. Bravo. O ufapaga durmuş verdi dedire. Turup yağı degenip uçup yine yere düşüp başardığımızdan ni sen kalamdaştan ne bu men aysam sen doğru düşünüyorsun. İlunne şeyle oturkan bir or yine bir zat diye bir yaşlı bir sevdiye. Aha. Sen şu şey yüreğime bat ya sen şunu içinde fakla bir boşluğa geçiresin geliyor da. Aha. Men özüme edil şoňa alarak men ýyldan günden bir adamlardan alýan da atmay. Ýa-şi terede oturýarsyň bolan ýöne köýbap, terede oturýarsyň bolan. Biri köçeden piçik geçýär bolan ýürek barýan ýolundan ýyga gaýdýar da. Ha. Ýürek barýan ýolundan. Onsoň men arada bir boş şeylere ýöretip ýaby gedip goýdum. Piçik geçdi diýip ýyga dolanma. Hayvandan haf yeter adamlar var diýedi. Ya o. Peşik näme? Ondan soňra durmuşdan başardığımızdan durmuşlaky bolýan zatlar. Durmuş mektebinden. Durmuş mektebinden bolýan zatlary ýene de alyp o köpçülüğe ýetirýän mene. Düşündüm. Soraňa minnetdar. Yok, yok, hengini men düzemok, hengini oğlanlar ýöretip kompozitor oğlanlar düzýär. Hengini ýöretip kompozitor oğlanlar düzýär. Kuatsa alalaşsaňmy jogap bilen. Alalaşdyňmy jogap bilen. Berekella. Sanyň sag bolsun. Smot älemini ulussunluklar ardy edýär, saňa da işan aga. Sağ ol ya. Da olanlar baydı da arkadaşlar. Hasanlar battal. Bor, men jaňatdym. Her gezek jaň adamdy alsaň, ýene jaň eder. Almasaň, Arkaya. almasaň obaňa salam aýtyp bar gün bloga gaýmasam näme der kuatsa. Ay, deýsem, sagja bar kuatsa men bunu da bolsun jigim. Ulussunluklar ardy edýär. Minnetdar. Tamam, kilo da gelme olacak. Hedo. Bolýa. Bolýa. Ne bunu gylyk sorap. Dogruda mer kim isteýän sora, otadyr kim sora berip bilýär. Men şu siziň şu wagt bir eserimi arada bir goşup galypdym size. İnternetde goýupdyňyz. Şu goşugyny gulplasana diýip gönü. Dogry etmeli. Onam şu wagt sadyny Mergen Hudaýerow işläp atýar. Edip bolsa. Alo. Mülayim salam gowmaya daýlaňa. Salam. Gurulaşyp bilýäňizmi ýa başaýrakdyňmy? Yo, akay. Mülayim Suhanowa, meşhur şahyrymyz, Öwel Kertik bilen ýazgyda otýar. Aha. Size de arada bir goşgyny alypdyk ýadyňa düşýän bolsa. Gerekli. Ha. Hawa gerekdi alady. Onsoň inni men şu wagt Öwel aga bilen gepleşdi, otýar. Inni siz şeýle sorag bermeli. Sen soraňyz berip bilýäňiz. Belki goşgy haýsy edip bilerdiňiz. Belki şu gerekdäliň bir manysyny sorap bilerdiňiz. Näme esasyna ýazdyňyz? Onama gerekdälik goýupsyňyz, gerek bolmasa näme üçin goýdyňyz zat diýip bilerdiňiz. Meni ne istenlik bir sorag berip bilýäňiz Mülayim. Ne men telefony ne geçirýän Öwel Kertik. Mülayim Suhanowa ýaş aýdym şeýme dekeýin aýdym şeýme. Alo, salam. Ol öýrak tutaýar. Oňatda eşkir gowmaya daýlaňyz. Arman. Oňatda eşkir.
şonudur. Nähile näme etrafda var ýa-da özüňiz kurbansyň bäzi ýa-da ýa-da. Temasını ise goşgyň temasını nireden alýaňyz? Awa temasy diýen özüňiz bilen no özüňizde durmuşda şonu ýapaňlar. Bu geçenligi üçin şonu ýalmanydy ýa-da. Siz gerek däli jogap bereýine gerek gär. Näme şey ýetmediňiz şonu? Ha. Şey der ýa näme maz o gerek däl ýa. Ne çok başladı. Usta bayağı adamın durmuşda ýa-da diýende. Ana özüňizde diýen şu başgyny adamda bir şonu ýa-da bolar. Şonu ýa-da oýdan sözlerim çykdy ýa-da. Ana boldum şonu ýa-da şeýle başga ýa-da. Edil şu gerek däl goşgyň taryha bir adamyň ýaly. Ýöne kim näme dik soraman haýş edýän? Ya haýş etmedilermi? Hawa. Ha düşündüm. Bor aýtmadan aýtdy bu gatwaramda onu. Biri şeýle bir durmuşyny görüň berdi. Ýanan maskala men erkek adamy. Yo, bu şonu bilmeli. Men ýarym bu adam o daga. Hawa. Men bir çiğdi men. Doğru düşünmesem mara men şonu senaryoya geçirmeli lazım. Klibini almalı. Men almasam başka bir arar nesip eden. Kim artada şonu klibini almalı, düşünmeli lazım. Onun orta ilk aýdýan düşünmeli ona. Mülayim o düşünmeli, bulamaydı bilen o. Şeýle bir adam başga bir adam şeýle gowurdy. Mümkün näl. Mümkün näl gowurdy. A insan bolsa ol ikiligetde. Şoňa zaten näme? O gowurlýanny bilýän. Düşündüm ha. Adat seni köplenç bolýar, birini mehrir ýa mehre bar ekine öýdi. Bilýär. No. Şoňal ikiligetdi, bilim şeýle onu gitdi. Ay gün geçti olman ki ya. Yok hiç yerde. Yok bu şey yok. Aha. Böyle şey o adamda ne ömründe bir gede. Oğlum bağıtlı olsa anlayın çıktı. Bana uğrurum görmem mülayim ayıp. Şu şey oyun gözlem iyi ve geldi. Aha. Yani en son fetrleri ya yakına bağır olan gücün. Şimdi baştan okap vereyim belki ne iyilik gör yani. Mülayim şu okap verse ne iyili var? Geldin yine ayva. Hayiş gittin ne? Köne yaraları diyormak gerek değil. Sen sebepli çataçan bu manglayı derman salanır yarmak gerek değil. Sen sebepli at nece görüyorsun? Sen sebepli evden köp yerde başım. Ahmırlı armağanlı gafıllı değişim mana yine bunu görmek gerek değil. Günler yüreğimi dilmedik yalay, hamana yüreğim ölmedik yalay, iki mevhem hiç kat bolmadık yalay namusunu yuduk durmak gerek gel. İnne mana sevgin galmadan arxey, bolson bolmasanım yok mana parxey, uğruna aylansın durmuşun çarkı zor ile yüreğe buyurmak gerek gel. Sevgin mollu bir vaatlar oyuncağın, gittin bilmeyen yeni ağlap geleceğin, ya yakına bağır olan güzağın bestir. Benim bana gelmek gerekli. Be. Canım sağ olun cevap bilen kanakatlanın mı? Köp sağ olun. Köp sağ olun buna minnettar. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Böyle sağ olun. Amanatay selam. Yaş amancan toydoy diyen. Ve aleykümselam. Vaktin var mı? Hava şahirlan içinde kim şahir qovurup okuyan qoşqularını? Aha. Ondan Hol ya, onda söyle, sana söyle, öwet kerti agdamat kodan trubkan ösümeli oladım men öwet kerti küden yazgıdı batın marşa karnına assa kofyada. Inni amancan bir qiyinrak so öwet kerti bilen.
Ya o zaman ne? Şimdi ya yok buldum. Awa ene telefon Orada yetecek kim uyuru var, kim duşarmada. Aldardı ulapırda bütün ömrüm diye o zaman bir atma var, bak duşarmadır diye Allah zana ağlatmadım, onladım batmırağım, durmuş yolda. Sawal amancan. Ömür goda qodun bir qiyinrak sonra verip bir az kösayella ewadagan. İstenik kur sonra ulan bersen gepleş kulan tans. Böyle. Gayrat et mümkünçülük bar bolsa. Ne? Amancan goğumu. O zaman umarım yansımı. Allah şükür ya daylan goğumu. Ya cennet şükür elhamdülillah ağam. Emriyat onu koluna o baka. Sağ ol, sağ ol. Promodan sakallanma da kayağında da devir bu sahne de burada onun niye sereyler ağam. Sağ ol. Gitmesini de bu uğurda olsun ağam. Tanrı kafna amancan. Ağam biliyor musun? Bu vaktimde biliyor musun? İlkinci yalan satır olya ya. İlkinci aydın olya. O dönme halk tarafından Oğlum ya aydın, oğlum satır olya. Aydım. Şami o zaman bir de olya alma. Awa. Bana da muhtemelen sosyal hakkı tanınmalı. Sosyal sıfır ait muhtemelen. Ya bırak bahsi olsun. Kıydet yürekmedine olsan. Kinolarına, tuğlarına. Halkın duygusunu kadar. O işlerine, o kliplerine kadar. Nesin bıraklar kadar ya da onu bakın. Awa. Sonra umarım senin yadırım sıkırlan içinde. Kayıtlı seni yadırım sıkırlan. Asır. Bir onu hormudur sanatı. Cevap vermeli olan oğuzcan. Cevap vermeli. Indi bana diýmesem bolanok. Yok man cevap vermeli. Dost fit meni kän uzaklarlar diýe amanjan. Çok çıkmadı yanan mı? Düýün kymana derdin aýdyp ağlanlar. Bugun men derdime gülen bolup dur diýe. Amancan. Amancan. Edil şogosyny men näme üçin ýadyly, näme barada ýadylarny ýan gowet bir giňisteň gurrun berdi temasy agyrak ýöne gepleşip görseň dolu gepleşdi görseň gazykly bolarmy kan ýani sebäbi öwadaga ýan şo goşgyn döreýişini kim üçin ýadylarny, näme üçin ýadylarny aýtdy, o ikinji gelek dinlemek agyrak düşýär. Awana Amanjan, taňa da ulu üstünlikler janyň sag bolsun, çağaçyklaryň arasynda zaman başyň dik bolsun. İtata eğer daya bolsa da nakıl hayday befinde men beýanlarym bar da. Awal. Beýanlarym bar. Amancan sag bol goçum. Sanyň sag bolsun. Awal awal. Bor. Tawal. Bor amancan. Daba. Ýaş tawal. Amancan bara men aňsadan jaň edip nemedem o. Kim şahit bir gol adam jaňat bir onsa bokda. Odan jaňam men aňsat jogapsy goýanok be. Toyda bolsa da agamda huk bardan bir zat aýlayan bolsaň dedim. Geples ýalmak, öňüm şonýar geples maslamak. Aslında men durmuşda adamı biderek jaňatman halamok. Maňa da şeýle jaňatlar menim halamok şonu. Özme jaňatlarym halamok. Gowmaýagda nirde in ýigren ýan soram. Nirde. Näme gerek bu nirdeligim ne bilen näme iş bakana? Dogry dämi? Ya yalanmaýyn diýerim. Biz şahyn adamda. Şol nirde diýen sora wara. Sen nirde dip on kakasy ya ejetimi? Dogry dämi? Ya sen doganymy? Mysal üçin ya jigsimi? Şeýle soraw ýene terip bilýän kan ýa-ni diňe. Nirde näme etdiň? Izinde näme etdiň amma? Ha. O näme diýende saňa näme? Sen bar kömekleşýärmi?
Ya bolmasa meşwa. Tene oğlan da syomka edip atıyordun da telefonu bezukta koyup mesela maydiyanna beydine masanı ne derler syomka edip atıyor neme eden iyisin ama ho neme ettiğin şeyler ağzın dolu kurlar yalip yazarlar hazır olorunu da cevap ben hazır aytsa bir zat işlep atıyordun da akıllı adamlar mesela şey bir can edilenine qarasın vassan ya şey qızılı bassa aylanıp idine tezden aylanıpta. Onu men mesela qarasın basyan düşünen o ikinci gezek çağadını qızıl basmalı bolýar. Men işläp otyr. Alsam men gurulşmak sebäp aktyor syomka edip durkan meselem syomka edip durgan rolüne girip dur. Obraz atıyor. O sana wara başlawan artistler obra giren soň on can teni bilen onu girip oýnaýar da. Şunlar bilim artistler bar daýdy ýandan. Artist boljak bolýanlar däl. Hakyky aktyorlar, master aktyorlar, aktrisalar var daýdy bu gurrun. Onu şu wagtyn häzir şoňa jaň alyp, howda gonyp alsam, şol ünüsi bölünýär. Şon täzeden roly girjek bolsaň kyn bolýar. Ona men düşündim şon var. Ine dik düň boldy da. Dik düň syomka edip atýarlar. Şo wagt jaň diýe bir gapdalyny bassam. Ödüm şoň seriýos menlik işi ýokdugyny men bilip otýar. Gyzyla bastım. Inni öçüräýde ýene aýlýarda. Yine gyzyla bassam. Onu SMS ýazýar. Alaýdar odas eliň o. Niye saglyk mı kanyp alýanda? Haw. Omay näil otyrdyňmy? Ýa men ýatyryn ýerine. Gahryň gelýärdi. Öýdem nirde. Dost men şuatyýam goda marda işläp atýar çıkyp jaňa daýnýanlar. Çıkyp aýlaýyn dost ýanna. Bolýar 5 min goýanda näme bolýar diýär. Saklaý diýär syomkan gözüňe getir. Sen onu düşünen nokta. Düşünen onu şoňa düşündürenin peýdasy ýok. Indi men şugurruň näme üçin açdym? Şugurruň häzir jogap senden alasym berýär. Şoňa düşündürenin peýdasy ýok. Hiç şeýle. Onu men näme diýen şonu? 20 ýyl gatnaşyp berem bilen 30 ýylda gün şotaýdy elini çarşyp berdik ya. Значит, maňa düşünmeýän oğlan gerekler adam. Dün bir oğlanyň elini çarşyp berdik diýip ödüm 30 ýyl gowrak gatnaşyp ber. Значит, men edýän adamy maňa düşünmeýän bolsa, onuny men oňuň gatnaşan geregine ýok. Inni sen nähil garaýa. Sana düşünmeýän adamlar barada. Ondan birim şu birinji jaň edende trubkany ýüzüne goýýaňa sen zanit da düşünmeli şoňa. Yine gaýtadan aýlayanlara näme düşünýär? Umumy temada düşünýär. Yok. Yine men däl ýa sen Yine mümkin bolsa, öwelja mümkin uzagrak dönäle gysgarakdan düşünýär. Bir düşüneýin şoňa aýtsana menim belki men pikirim ýalňyş bolmagy mümkin. Gepdiňe sen ne däl? Ya men ne däl? Men iň ýigrenýän häsiýet. Halamayan ne? Ýigrenýän häsiýetim. Ha, ýigrenýän şonu. Ýigrenýän häsiýetim ma, näme di? Näme? Mysal üçin gonç kino düşürdi. Doğrumu? Ha. Hatta herde başga bir mysal üçin bir iş edip durda. Adamyň zähmetine hormat goýmaýan adamyny ýigrenýän. Isle döredicilik işler mysal üçin kino düşürdi gonç. Isle köçede sürüji. Taksi sürüp isle yol süpürýär biri. Doğrumu? Kim bolsun, kim adam bolsun, şoň zähmetine hormat goýmaýan adamy men ýigrenýär. Diýmek kefekiniň zähmetine ýa-da adam bolsun, kefek bolsun, zähmetine hormat goýmaýan adam özüne de hormaty ýokdur diýip bilýär. Gaçy dogry. Özüni hormatlamaýan adam bolsa, hiç kime hormaty ýok adam bolsa, kime göre bolady? Diýmek, mysal üçin sen dünýäňe men dost bol sen dünýäňe gelýär mysal üçin. Sen dünýäňde sen bilen ýaşaşa, sen bilen gatnaşjak adam da, dogrymy? Sen bilen işleşjek adam. Dörejilik ýok. Hawa. Sana göre bolmasa gerekmiş ol adam. Seni özüne göre ütgetjek bolsa.
alayda dost jaňy diýe. Şoň der ogurrum ýok ya, dogrymy? Gaçy dogry. Şol sen bilen dost boljak ýöne sen şoňa görä dost bolmaly. Ol saňa görä de. Gerekmi saňa şol adam? İyi gerek. Diýmek hiç kimin rahmetine hormat koymayan adam menne esasen kim tomoşaçylygyna aýdaýar. Soro. Kefekinin rahmetine hormat koymayan adam nähil adam. Yadım aşağının. Diňe maňa deýişler ol. Diňe maňa deýişler ähli dost ýarlanmadım. Dogry dämi? Ähli dörejülik işgär däl. Segde gary bardan isse haýsy günärde işleteňem dostum bir üstünligi bar bolsa, gowdatlar işleýän bolsa, her bir kärde bolup biler. Şoňa hormat goýmayan adama näme diýilýär? Şey daýaly bolsa. Dogrydan. Umumy jogap berbildimmi? Gülýäli, men araşýar. Inni men ýene bir zat men şeýle biňjalyk edýär. Ulawda gidip barýar. Meselem. Men birinden nazarda tutup alamak birine bolýanady. Men özümde sen jogağım men pikirlenesmeli. Sen berjek jogağım. Peşagotdan geçirjek bolýanda. Dogrymy? Ene şeýle peşagot meselem ýaş oglunlar bolup bile gelin gylanmaz, zigilenmez bolup bile. Ulu ýaşda adamlara kan onu beýle ýagdaýda eden o. Esas ýaş oglunlarda bar şol. Ýaş oglunlarda. Bloklar nauşnukly. Peşagotdan geçip barýar. Nauşnuň aşy dogrymy? Ene. Şol ikisini demezsen belki aýdym diňläp barýar. Bu görýän aýdymydyr. Şol ikisini ýapyk. Şol birini aýryp diňlesem bolmagy mümkin. Dogrymy? Bolmagy mümkin ne bolýar. Hawa. Ondan ödüm misal üçin şu gulagyna uçdy diňläp barýardy. Şol maşynyň geçýänini görmedikçe ýuwaş ýörýär. Mesela amardan gelen aftylaw otaydy ulaw onu geçirmeli peşagody. Geçirmer onu iýdiňläp maşynam gelip durýar, olam gelip durýar da bir topar aňyrda päs geçirip öretmek mümkin ol. Dogrymy? Ya bolmasa kulaklar telefony. Şol peşagoddan şey diýip geçip gurlaşdan bolmam kanşa. Garaş bir minutda. Inni hawa, misal üçin geçdi. Ya kulaklar telefony. Ya bolmasa kulaklary nauşnukly. Ýaşlarda edin bir dogry maýdan bir häzir aýdan bir 30 ýaşdan ul ýaşlylara diýip biljekler ondan aşagdakylar. Şolary bardy pikirin aýdaýsam. Näme maslahat berip biljek? Belki maslahat adam däl, belki näme dogry, belki dogry bolmagy mümkin olan kom. Yine ýank gurumyzy aýlanyp gelýär. Şu adyň diýip özüne hormat dur. Hormat saňa ýol berip. Sen sürüjümen keçeden geçip barýar. Men sürüjüp gidip barýar. Maňa ýol berdim, dogrymy? Sen gulagynda telefon var, öwes. Näme üçin telefon ulaşyp barýar? Oýay birmi? Ýok. Garaş diýip. Sen näme telefon, näme üçin ulaşyp barýar? Men misal üçin der gurrumum bolanda da garaş diýip 1 minut üçin hiç var bolan, dogrymy? Gurlaşyp geçdiň näme peşagotdan yer urjaň bolsa. Şu dogry bolýarmy? Sen geçen sen ütgeşik bir. Beýdik gurlaşýanda gat wer uradym näde? Garaş gurlaşýar. Durup çykdyň. Durup gurlaşýar. Ha. Bolýar sawal we bol düşünýärmi bol eje gowmy, kaka gowmaýdy, çağalar gowmy bol. Telefon jugadyk ýa. Awa. Ondan geçäýdim. Ondan geçer. Bolýan ekene. Ondan geçer. Wer urwalsa. Tap çödügüdüni. Yok man. Bey. İyimini şu temany maňa bir janýanyň bir dinleýijileriň bir haýyş etdi. Haçanny dek akşam jaň etip. Gonçky peşikden görýän gaty gowzat manyly durmuş temasyndan gowzat edýän geljek ýaşlanmagy bir nusgawy terbiýetçilik ähende zatlar berýän. Bir inin bir zat haýyş edenden menem näme aýdy berdim. Şu peşagotdan kulaklaryny telefon alyp geçýärler. Aýratynam ya ýaşlar diýe ya da bagşlan edgenler men size gaty hormatym bolar. Biram ýaş gyýlardy, gelinlerde bar şo hässet diýe. O söz maňa şey diýip haýyş etdi. Bir şunu gepbesiňde bir çalajada bolsa aýdyp beräýde belki täsir eder diýe. Ya bolmasa kulaklar nauşluk. Inni nauşluk meselede. Aýdymy ýolla dinlesen gowulýam aslında.
Aydym adamyň Kewat aydym diňläsi gelýän boldy. Awa. Yol bolsun, çöl bolsun, öý bolsun, bol ýaşaňa Awa. ýaly. Ýöne ýankaýdy şiňýaly. Hem howpsuzlyk berýärdi. Ýokma. Howpsuzlyk berýärdi. Şol edil gater we diňläsiň geldi. Birine kala. Birini aýraýyn. Birini aýraýyn. Estilýärmi birini aýyrsak? Juda onsoň ýöne köçede Gulagyň nauşnikli geçmek diýilýän zady men unamok. Näet geçdim bolýarmy? Gulagyň nauşnik geçmän gowur ýani ýolda peşogat. Şonu. Baňa maslahat ber, men düşünem Aýranyň bok. bilen näme bolýar? Birini nik koyup durna gulagyň nauşnikli. Belki yarama vermekdir. Gulagyma ýoksa mara gatyrakdyň desem aýdymly. Gulagyma kewat agram berjek bolýarsyň. Näme istem bolar? Agram merjek bolýar däli agram berýär. Bu bowrak dinläp durdy. Ýanyny bol. Men nauşnik ulanamak on hiç boltar. Şeýlemi? Bolmasa Didem aydın dinleýär. Oradan sonra sen nauşnikli bolsun da. Köpräk dinlesen gatrak desen açdan ziyan berýän. Kulağım keredi bili. Görýärmi? Näçe oradan soraýanmaý diýilmi? Gepleşigimi geçilen ýolunyň adyny oraz baýly operator. Şu başsany ber oraja nirde bolsa ýanymda. Haçan gördüm sesde gulagy nauşnikli durýar, şoň üçin soraýan. Görýärmi? Oradam köpräk dinlesen diýe keredi bilýär diýär. Ýa-da gelecekde bir şu eseri bir ýatsam men öwelkertik ady familiýany ýerine goýdugym bolýar diýip bir eserlen barmy? Men 10 ýaş, 20 milyon bolandyr. Bir goşgu bar mende. Düzülende. Men şu goşguny şeýle kilip etmek isleýär. Şonu taýyn ol goşgy. Aýdymça aýtdym ýerine. Ýok, onu hiç kim dinlämem boranok. 14-15 toprak ol goşgy. Bir oğlanyň gidecekdiginden başlap bizim ýaşymyza çenli. Bir gyýy bilen süýgüsi. Şonu umman internet platformalarda paýlaşdym. Ýok. Paýlaşadyň gelen o. Hiç kim dinlämem boranok. Men onu şeýle Bäh. On senaryosynyň 50 gedek bolandyr. Bu däldi. Goşgorunçda durmaýan senariýa da geçirilen. Goşgorunçda. Onu haýsy aýdym sen aýtman isleýär. Özüne mesaj ýüreginde duranlara şonu plan aýdym ýerine ýetirse ýerlikle ýerine ýetirer ýa misal üçin şunu men şonu hatda pikirime görmedim. Şunu bir aýtsa diýip. Men şunu şeýle adamyň içine arba bolýar. Menne şu goşguny klip etmek arba bolýar. Şol goşgu taýyn şeýle dur. Özüň okumagyňda men aýdym bolmagyny. Ýok. Kalıbın evinde dur. Kalıbın evinde dur. Düşündüm ýöne siz şonu goşgu edip okap klip etmek. Özüňiz okumagyňyzy. Düşündüm. Men şonu hatda pikirime görmedim. Şunu biri aýdym edäýse diýip şu sen aýdym ben ordanam diýdim. Ýöne sen ne şeýle bir bak ýüreginde götürýän de şol kaýba geçirýän gon sen diýişiň ýaly bolany ha. Kaptala taşlayan şeydip şoň senaryosyny 50 gebek bolan. Düşündüm. Näme üçin okaňyz? Näme üçin klip edeňiz? Siz biraz saklaýarmy? Senaryosyny duşur bilen şoň. Näçe düýen taşlayan ýok bu däl. Düýen taşlayan ýok bu däl diýär. Yo senin senaryosy üçin yazdymmy ýa? Ol hakykatyň zadyny esaslanyp ýazdym. O senaryosyny sen näme üçin duşurýan oň? Senaryosyny özü geler on gitjek gerýär. O goşgu öýe taýyn senaryosym içinde de bar. Ýöne göwnüme jaýla bilemok şonu. Men şol içimde saklap. Belki goşgu özün belki sen üçin çygyrak görýärmi? Ýok, goşgu taýyn. Goşgu taýyn.
bir ikfan bir itmedik ıkval hakta. Düşündüm. Belki şo goşyny okap bilersiňmi ýa ente aşağı mı kal? Yok. Düşündüm ýa bolly. Hakda ya. Bolup biler. Ha, şol goşun ha buwançly belki bir gün görkezler. Bol ya. Ne o da az ne Thomas Açılanma sen bir az kısırlan dinlemeňde garaşýandylar. Bir gepleşik ustaýyn bir näçe goşgulaňy Thomas Açılanmada sen okamaňda bir Ha. Ni men täwel koysam buwançyn bilýän aya buwançyn ha täwel başyňmalara ýa sen okuyan. men görýän, aýtmasam aýdan okýan, sawal aýtmaýan ha. Benim tarapyny görýän onu. Yani hiç kimin dinlep görmedik boşluğu. Hani o zaman yeni bir adam etip böyle boşluğu telefonu kaldıran çıkıyor korrak. Yine şey deyip yoğurayan olayım telefonuna pastav kabalyası. O kaptere. Başlığına. Mehriban dinleyiciler onu öğretkertik son öz koşullarını öz okumağına dinleyelim. Bir oyuncak dünya bir oynaya. Kimler oyu, kimler uklak gelip diyor. Akbal bir otta fuda fıynaya ecivler övüne aklak gelip diyor. Kimler gavancını tutup bilen o. Kim pul deyip iyice yatıp bilen o. Kimler föynle yetip bilen o. Kimler iki ayal aklak gelip diyor. Kim yanı doğullu, kim ölüp var ya. Kimden göbü yaşlı, kim gülüp var ya. Deyin ki dost yenden erte övgürüye arkadan gip uyvat oklak gelip diyor. Kakam ecem deyip kim çeker arman, kimler gasıp var ya bergifini berme. Kimler olsa çağıfını seyretmeyen iyilin çağıfını eklek gelip diyor. Bir oyuncak dünya oynar boy verme. Galanman bununla canını verme. Yine 5 minuttan geleceğini görmen adam bununla dine saklak gelip diyor. Yine okumaňda okasyny edýär. Goşgular. Şu goşgular onsan deki hiç yerde goýamagam, okamagam, Goýamagam. täze goşgular. Aha, başdyna. Adam däl. Rızkaly getirýär Hudaý. Aç ýalaňaç goýmak demiň var bolsa. Haýwan insan diri kägedaý. Yalançı dünyada mehrebar bolsa. Aýbyny bildirmez körüň ýa kelin maňlaýyndan çyksa azap bir gelin. Garankydyr dünýäň şuny berk bilin ýaryn göbe däldi. Göwni kör bolsa. Kimler pişik geçbe gaýdyp görýär. Rızkalyp kimler it feýlýa ýüze adam fakir mehman 5 günlük duýdy. Haýwan nästin insan göwne dar bolsa. Öz işi bolsa da adamy sokmak, ýylyň eklenjine at takar akmak. Haçan aýyp boldy halal gabanmak, işlen eller boluversin kir bolsa. Elin gara bolsa aýyp däl. Ýöne göwni gara bolsa erbedi ine. Bärde puldan düşüp ýazagda näme? Iň soňunda ýatsak ýerim gör bolsa. Bar. Köp sawal beýlecan. Ýene okasyna. Öň koşgulardan okap bereýin. We öň soňky sorma okameldir öýden adam hiç köýnesi bolma. Eser hiç sakarramaýar bolýar. O eser Islan wagtyn girip çykaýar ýaly. Ýüregim gapysyz girelge däller. Durmuşda wagtyny geçirer ýaly ýüregim wagtyn durulga däller.
iden soň içilip ýyzyna gelme. Bar seviň diýerek inni ýalbarma, gidip gelip basyp gatnajak bolma, sevgim aya basdy. Ýörelge däller. Gidende gidip de seretmän ýyzym. Sadece sevgimi gülüp sen özüm. Eýesini tapdy bugun, bu sevgim hoş. Emmi ýolumy bir uğra däller. Bah. Ons. Şu gitmişken dowamyny, men hem gitmişim görýärmi? Hem şafara görýär. Men berýän sonra. Men berýän. Mehmanlar berýär. Mehmanlar sen berýän. Men bir goşu var da. Şol goşgyň bir topgony şeýle okap berjek. Şoň esasynda men saňa bir sora öresim gelýär. Maňa. Saňa. Haçan ordunda mehmanyň alyp barja sora görýän. Ay näme? Başdyna aşagymda jogap ber. Men özümçe pikirleýimçe jogap berjek. Egerde öz ömrüm 13 ýylyny çalışyp bolýan bolsa 13 sagada dip 13 sekund dip bir goşgyn many. Näme üçin 13? Näme üçin 10? Näme üçin 9? Näme üçin 12? Bilem o. Ya kapyasal üçin etdi. Yok. Şeýle düzesim geldi men şonu. Ol näçem bolup bilerdi. Düşündüm. Özü. Bir zadyň esasyny soňa hey bir sebäp ýokmy? 13'lük sany ne? Käwradym 13'lük sany halana var ha. Sen gowurýanmy? Men sanyň erbedi ýok. Şo diýip meni hiç eger. Sanyň erbedi ýok. Men arymçylar. Ha o. Dogry. Ne orad var, orad baýlyk operator. Ha. Sağa ýöreseň arymçy, çepe ýöreseň arymçyl. O 10 kilo karak tiçerim ýöreden ok. Agam wat abeti çekip bellerdi. Ýene orad ýaman arymçyl. Ýöne men o häsiýet ýok. Orazan her goşgu faňa değişdiler. Arymçyl. Goşgu faňa değişdi boldy da piçik geçdi diýip öýge dolanma. Vay piçik geçse de gıyımlan ağam şol. Ağam iyide vurulýar bu. Adamlar var kadiyada. Ha o. Bir öv ýoluna barýan haýwanlar da piçik näme? Geçmeliler o janawarym. O bir ýerden ýöremeliler. Oraz gelýär. O ýydy kana geçmeli. Saňa sorum. Di. Eger öz ömrüň 13 ýylyny 13 ýylyny gelecekde ki 13 ýylyny 13 sekunda çalışyp bolýan bolsa. Minuda da däl sagada diler. 13 sekund. Çalışardymmy? Hemem şu 13 sekund kim görmezler. Dige ezem bilen qakamyň ikenini gysyp her sinem bir elimde qakamy geldi, bir elimde ezem geldi gysyp 13 sekund saklap durarym şular bagryma bas. Göl sägin şo jogap berjekmi? Hudaýa şükür bazanlar sag bolsun Allah'tan. Ömürler uzak bolsun. Ýöne şu 13 ýyl bolsun. 13 gün bolsun. 13 sagat bolsun. 13 sekund bolsun. Şoň hemmesiniň haýsysyny anlaýdylar. Ezem bilen qakama hyzmat ederdim. Sag ol. Onu hiç sırada çalışmayan men olur. Menne köp goşgulamda ene atany süýmek, hormatlamak barada kän alýanlar. İň adama dünýede mukaddesat içilen kaka. Ha. Oynamana käbe kıbla diýen barada. Ha. Gene ol sora görýär. Bula sorul köper durda. Ýok, on soň bersek. Aýdy ber. Aslında men vermelim ýatda gepleşik menkidir. Geçilenýär. Tek bolmasyn ýa. Furfatdan peýdalanýanda. Aýdy ber agam. Ömrüňde bir gün çykyp bolýan bolsa. Çykyp bolýan bolsa me? Geçmişinde bir gün çykyp bolýan bolsa. Çykyp bolýan bolsa? Ýekece güni. Çykyjak günüň barmy? Bar. Gizlen olmasa hem tomaşaçylara hem maňa görýär. Oza näme jahaýlykda sen ne demen ne de geçýär da.
O jahillikde geçen yılında sen köp oğlan kan köp sırrını kakan aytmayan ejem de. Awa. Ejeler soluna zor da ömürleri de kolsun. Ay yalan söylep bilecek gel bir kere iki kere üç kere ejem Allah'ındır. Yaşlıkta. Yaşlıkta bolya da sabat öňüňde deň dostlaryň bilen gidip bir oýnasyň gelýär, ya bir toýa gidesin gelýär, gurbanlyga gidesin gelýär, ejem odun çap diýip durka, ya bir ýanyna qas diýip durka, bir iş suýup durka, şonu edesin etmeliňi bilýär şonu. Awa. Ýöne sunnal ertenem edip bolýar diýýärde şonu ejem Allah giden günüm. Eje şonu häzir edýän, häzir gelýän diýip ýöne kakama Allah goramak. Ejemi küçükdek Allah'ın wagtyn boldy. Çağı kamyonu. Näme kämillik ýaşa ýetmäkem. Kämillik ýaşa ýetemsoň beýle bolanlar. Ana şowun çydardım. Käbäňi Allah'ın günnüm. çağalıkta Allah. Çağı kämillik ýaşa ýetmedik wagtym. Awa. Çağalıkta. Yetemden hem men ejemi Allah'ıma hiç wagtym kämillik ýaşa ýetmäkem. Jahil ne 14 ýaşynda da Dünýäň gywygy oýun boldy. hawa. Dünýäň gywygy. Ana şo wagt çydardım. Gerek gelmeňe şo wagt. Näme üçin anladym men? Gerek gel hiç şey. köp zatlara adam hiç akıl getirýär. Hawa. Köp zatlara. Awa. Ýöne hiçden hiç ýaş diýe hiç wagt akıl getirmeýänler amma. Ayne olarda o var. Mesela ama ittiyemeden näme diýjek başga? Variant ýok. Inni ama sonra bolman boldy. Awa, ýa tory bezek. Gepleşmen ki. Awa. Hocam, şu yaşlar durmuşda ne hili yaşasalar doğru yaşap enesini, ejetini, kakasını beğenirip bilerler. Sen şahir, sen dörücülük adamsın. Awa. Doğru yaşap. Cemiyete gerekli olmalı sen, ejene de, kakana da hasreterem özüň gerekli olmaly. Şonu nähilek ýaşasalar, näme şert etseler, nähilek terbiýe bilen gitseler, dogry ýaşap, jemgyýetde de bir gerekli ýigitler, gyýylar, enata da gerekli bagtly çağalar bolup biler, bagtly ýigitler, gyýylar. Sen pikirim, öz adymdan aýtdylar. Olyň diýen etmedik ular ýaşaňal bir näse nakyllar bar. Olaryň adaty zat. Awa, adaty zat. Ýöne aýtsak bolýar. Niýeni biziň tomaşaçylarymyz seret, agam, biziň tomaşaçylarymyz ýöneköý söz bilen düşündirip, şonu ýöneköý sözi özüne gatyr uly bir wesiýet diýip kabul etsinler. Bolýar. Bir zat edeli. Ene ejesi kakasy. Ba adamlar barada gurulmuşlar. Bir sekund baryan ejen kaka gowy salamlaşýar. Ejen kaka öňünde otur. Aha. Indi bir sekund bir wagt gözüňe getireli. Öýe girýän ejen kaka ýok. Hiç wagt göremok sen şonu. Men o wagt näme diýip bilýän, meni başymdan geçirdim onu. Erget zat ya. Yine de şu ece kakın bağı ortunu şu oldu dolu. No. Yan kervet bu arada fikir ediyen ha. Ece bilen kakın hiç o çağıfını yamanlık yok. Niye ece bilen kakın diyen edip yaşasan? Düşündüm. Ece bilen kakın yamanlık yok. Ece bilen diyen edip yaşasan diýärdi. Ol doğru bir tarapdan. Bir tarapdan doğru men näme doğru diýip biljek gel. Menin sana ýekece bir şu meseleden bir zat mysal alyp göreyinmi? Käwa enatalarym öz çağalarynyň ýanyna bolmagyny isläp çağasynyň isleýän zadyna käwa garşy bolýan produktlarym bar. Men özümden mysalan adamda mysal almaly. Men şunu ota giýjirek geldim. Aha. Şunu bildimmi? Men mekdep otaran ýyllar men giýrenmersem şunu ota. Mesele, Awa. giýrenmersem men intäm köpräk iş etmem mümkin. Men 31 ýaşymda ýokary gujaýyna girdim. Bir näçe ýyl eýdamy taýyp taýýarlyk görüp. Ýöne men diýjek golam 2001-nji ýyl mektepde indim gerek. Men şo ýyllar sınywata aralaşan bolsam men bu wagt etsenni men ýaman käni edirdim. Ýöne bir ol iş etmezdim men.
Belki men taýarlykly symwata giren bolsam meselem, men özümden mysal edýär. Taýarlykly symwata giren bolsam, belki men bir adaty bolsam bir aktyor bolardym. Bolsam da. Ýene bir master derejede aktýörem däli. Sireden aktyor bir söz bilen aýdamda ömürni elin aýdaly galkanny ikinji planda durýan aktyor bolardy. Dogrymy? Ýöne men mektep gutorup men aralykdy 7 ýyly giderdim. Bolýaşyň 2 ýylyna bir erkek adam borjy, watana onu gulluk borjy. Onu ökman etmeli. Oňa söz ýok. Ýöne men diýjek ol kardy 5 ýyl ýatyrdy. 5 ýylyň içinde sen ýokary okujaý, gutorup bilýän, dogrymy? Şo 5 ýyl nerede boldum? 5 ýyl obada Ejen kakın yani. Ejem kakamyň ýanyna. Ne sana ýanky sözüňe garşylyk durgadaydy. Di? Sen şo 5 ýyl ejen kakın ýanyna bolmaň, belki sen şu derejeye ýetirendir. Bolam bolup biler. Belki şo taý tarp berdi göwürmüň, gowy hasyl berenler diýer ha. Belki şodur, belki sen okuw turup ýokary okujaýyna giren bolsaň, ýankel ikinji planda duran naýgaly ne körüň rolny ýerine ýetiren aktyor bolar. El galkanny. Diýmek sen şu derejeye ýetirmeňde şol 5 ýyl geçipdir ha, o da ejen kakın ýanyna, dogrymy? Diýmek sen şu derejeye ýetmeňde şol 5 ýylyň roly bar ha, dogrymy? Dogrymy? Görýärmi? Näme seňem enata sana ýalňyşlyk eden o. Görýärmi? Taýan kuju bar. Sen diýen sözüňden häzir men diýen sözüm, masaly şin. Emme filan kaynaýdym. 5 ýyllar sen ejen kakyn ýanyna bolmaň, sen şu derejeye ýetirendir. Belki sen ýanyna bolmadyk bolsaň, başga adamam bol bilerdim. Başga adamam. Belki sınwatda da bolulmaz. Belki sınwatda da bolmazam. Diýmek sen şu sınwatda türsün 5 ýyl ejen kakyn ýanyna geçdi, okuwdan soň, dogrymy? Şol 5 ýyl belki sana şu wagtym miwesini berenler. Lalaşam. Diýmek şo 5 ýylyň içinde sen hiç ýyl erwetlik görmedik bolsaň, sen ömrüň 5 ýyly sen şu derejeye ýetmeňe ýardam berenler. Düşündüm. Indi bir söz bilen aýtsaň ýaşlara bir söz bilen näme diýjek? Eneňi, ejeňi, kakyňy hormatla. Şolary çüýmeli. Madama şo pursat tapdyryp duran oňç. Ol soňra diýerim bolany hiç boldy diýär. Dogrymy? Ýöne şu men kakymyň diýenini edip ýalňyşdym ýa ejemiň diýenini edip ýalňyşdym diýip 10 sanadan bolsa da mysal üçin ha, belki biri aýtsa aýdar. Ene gowa langadyr madama ýetirlen soň bilmeýär, dogrymy? Gaty dogry. Kim jaňa diýdi? Hal jaňa demedi, almady. Murat Kertikow. Amin. Alo. Murat Kertikow, salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Agam gowmaýa-daýlaňyz janyňyz sagmy? Şükür Allah jany. Awa bimadat begendiren nälerse? Binandyran ýerine de ma ýok Allah. Ömrüňi dokpadyn Allah ýalkatyn agam. Agam men Guwanç Allah Nazarov restoran. Men brada diýjek, gaprat diýsem gatwurýan sen dowançy. Yo. Agam näet albildim men sen bilen. İnsan güzelmi sowallay. Dostum hemen. Yo, dostat. Brat diýme ýoşy. Halam okşar. Hellar odi. Dost, dogan, agam, inim. Şükür agam, Allah dönüy. Agam sen bilen jaňlaşmadygymda näçe ýyl boldy, näçe ay boldukan? Tak. Arasy 4 ýyl. Aýtdym, 4 ýyl. Sebäbi bara, men 4 ýylyň içinde 8 degen ömür çalşandy. Oy sana. Ha, şu numarym barmy ýöne? Yok, men Guwançdan telefon çalşdym ýa numarym şununla dur. Ha, ýöne men numarym bardy men sizde şu numarym. Tanış numary diýsere diýip oturýan şu var. Şu numary mende ýok bardy. Aslında bu numer häzir aýdaýyn haçandan bardy mende 2011-nji ýyldan bäri bar. Bu numer. Ýöne 2020-de bir insan sapar. O studiýa 10 ýylda kan bilýän ýazmyş hem onu.
gelecek ve at diýdiň nemetdiň da sen olmasaň. Soň barmanyň begenlerinde. Hawa. Indi Miranda, aga men suat bir YouTube kanalyna gabat gelenim bolmagy mümkin, gelmedik bolmagy mümkin. Geçilen ýol atly bir işeden ustadlar, halifalar bilen bir gepleşik ýazýarna. Sağ ol oğuncum. Hawa. Ondan Mar welaýatynyň Mar şäherine bilen bir şahyr agamyz, dostumyz Öwel Kertik filan ýazyp otýar. Men gideyim mi? Hawa. Azga gynanyň menden näçin ýazykanda diýilen sorguda çykdyma? Yok. Eýsän amca. Indi Emrada, size şeýle men sonra bilen ýüzlenesim gelýär. Öwede öz iniňiz hökmüne de sorag berip bilersiňiz, ýok. Kärdeşiňiz hökmüne dörejilikdi. Galamda hökmüne de berip bilersiňiz. Islenlik bir sorag size täsir etsin şo sorag ýa-ni. Sizin kalbyňyzda şu jogap galsyn. Beren jogaby. Islenlik bir sorag, dörejilikden berip bilersiň, dost doganlykdan berip bilersiň, tapagy ýok, islenlik bir sorag. Istesen agasy bolup soragy berip bilersiň, ýok, kärdeş nätan şo bolup berip bilersiň şo soragy. Men şunu aram. Özüne geçirýän telefony şoýlada jaňlaşanam derdiň, ikiňizem öz aradalyňyz bilen başaga bolup, ne geçirdim trubkany. Salamu aleykum. Hocam o ne Emre goma ne derler? Eyler gelince sağlar olmay. Aýtdym, jaňlaşandan. Olmadı da şükür. Armada. Tutaylar. Hocam sana ýekide bezek sorag ma. Nem üçin şeýle bir kılıçdan ýiti, naýradanam ötgur, bagyra şeýle bir başýany tutýar. Men gidi meselede oturmuş çok abi özüm görmeli ağam. Näçin ýazýan dedi. Dogry diýär, näçin ýazýan diýär. Näçin şeýle adamlaryň Şetirin dinleýän bolýan. Bilem yavaş, men dinle men näl adamlar men gözüme seyretdi ya. Jigin yavaşyn diýip. Bizim ikinci ne? Näme sebäpden şeýdikden ya. Yine de her cevap vermeli oluyor. Yo sen näme jogap berdiň? Bir misal üçin ha käbir bady görýänne alýana men şonu. Käbir bady görýänne alýanna başardygymdan düşnükli bolar ýalyrak getirjek bolýar. Başardygymdan. belki sen yaralysın. Adamlar soňkuda urup birine farkly sebäp bolýar. Düşünürler. Doğru diýär, doğru sorak berýär. Bir fark bolup başlapdy adamlar bire. Bir farklymadyr belki men şu birini görende şoň ýarasyna şeýlerek bir özümçe gynanýanlaryna bir birinin gatwaly hakda diýene el goşýaly. Şo belki men şoňa özümçe gynanyp şoň ýürek agasyny ýa şatlygyny begenjini özümçerek beýan etsek bolup janylýan mene. Şoň üçin bolýan bolmagy mümkin. Anyk jogap beresi gelene wada. Anyk jogaba ýok. Men gözümem dinleýän bara. Nämeden öýkülük şu durmuşda nämeden öýkülük diýip debäp her goşun dinleýän bara. Baranda ağrı koýan ýalar. Yok men durmuşda öýkül badym ýok. Hudaýa şükür. Ýene de sana durmuş täbeden daway durmuş berdiler diýseler misal üçin näme? Şu durmuşum taýlardy. Sağ ol Jencan, sağ ol. Galam gitdi olsun. Sağ ol emrin olsun ha. Guançlarına da köp tarih alkasına men adımdan. Tarih alkasına ýa-da. Bilýär kızım, Muratcan, ağam janyň sag bolsun. Sana da Allahjan, sunat alemine ulustunluklar ardy edýän işlerine bir näçe
O aydımçılanmada Allah yarkamda onjum, Allah yarkam. Şeýle gowan ýanam daşyndan goşa. sağ ol, minnettar. Sağ ol, sağ ol. Bolýa. Sağ ol. Indi özüň ýene men şeýle gyzyklandyrýan sorag. Indi jaňatda meselem goýaly. Goýaly. Jaňatda meselem telefony aňy geçirýär, aýrýar. Muman ýaşlara şeýlere pikirde bolmaň. Indi men şu gepleşige arada şular ýaldyragan bir neme sallymda. Näçe diýdim? Bir oğlum bir gıybım var. Oğlumun kakamın gıybıma eziyemin ardında. Atlarını iyi olsun Allah'ın. İkisen Allah'ın canlar sağ olsun. Bir söz bilen oğluma näme gösterip ederdim. Uzaklaştırma, uzak gurulman bir söz bilen ayt. Adam mı? Bolly. Ýöne adamdyr hal. Daşından görenin bilen içki dünýä deňder. Daşından hemme kişim adam. Ýöne käbiriniň häsiýetini görýän bolyn, işinde saklayan. Wepali sen için näme bolsa da möjege de bolsa ýerkiden it bolýar. Şogowa. Düşündüm. Akydyňda näme gösterip ederdiňiz? Diňe adam mı? Diňe adam mı? İkisine de şeýle jogap. Adam. Sonra gösterdi. Birine privat ýerin adam däller ýörýänler. Adam däller. Şo gösterdi, şu sen beren gösterdiňi öz oğlun gyýdyňam öz çağalaryna dogam edip aýdyp gitmeli şo gösterdi. Belki şo gösterdi alalaşar bilen çağalar. Senden alan gösterdiğini özünden, öğüllerinden bolan neberelerine, öz çağaçıklarına şu gösterdi. Berer mi? Adamçılığa sığmayan vatva, sığyan vatva değil diye doğru mu? Adam olmak için adamçılığa sığyan işler etmeli, sığmayan işler etmeliler. Adam olmak için ya o adam değil o değil diye doğru mu? Şöyle değil mi? Adamçılığa sığyan vatva, sığmayan vatva. Yani her kiminin şeyler diye de ölçemeli olsa başka da ayıp her kimin yanından terebe çıkar diye de. Senem, menem, her kim ölçü oyuncu şey. Doğru mu? Evet, ikimde de o adam değerlikleri vardır. Bahadır ilçilik. Sebebi on ölçü oyuncu misal için bizim adamçılığa sığanak şüphat etmeyen vadimiz belki on ölçü oyuncu adamçılığa sığayan mı? On ölçü oyuncu. Yani umum ölçüye sığanak da. Düşündüm. Inni sınıfın her uğrundan 5 tane adamın adını tutup geçecek. Yani şol adamların içinden birini sayılamalı. Bolýar. Ol dostum amma biler gowaryan aydym sen amma biler şahirlerde mesela her sınıfa diskardan aytsak 5 adamın adyny. Aydymçylardan aytyp geçsek Hacı Mehmedow, Pelwan Halmuradow, Kemra Rajab, şolmy? Sakadurtun Hojaqwa, Bahar Hojaýewa. Saylançynyň biri. Pelwan Halmuradow. Düşündüm, ortaya tıkarım, kabul ediyen. Şimdi birini saylamalı la, bol anıkçoğa biri gerek gelin. Neyim için kov var ya? Düşündün mü? Pelvan can, bizim o var ya, dostumuz, ağamız, canı da var. İnni, şahirlan içinden. Kıyın mesele göre. Yeni birini saylamalı. Saylamadıklarım katı vermediler. Yok, bir adam, hemmesi ıslah. Yüreğime yakınlar saylar. Böyle ya. Ben dinleyici yok minna. Dinleyici yok minna. Dinleyici yok minna. Kakamrat Rajab. Orazi Mer Qulug'ydi. Gulşan Xanova. Kerim Xanliyev. Kuat Yaz Muhammedow. Yaşlıktan dinleyen. Gulşan Xanova. Bolly sen istenlik jogabın. O sen haýsy jogab men o jogab berdiň da diýip bilmeýän. Gulşan Xanowaň dinleýijilere sapak salýan raşany.
Sadınlar itlerden. Ustad sadınlar. Doğru değil mi? Awa. O kabirin familyalarının doğrusu bilmeyen biler. Ağam bağışlarsın, halifalar, ustadlar. Ustad sadının namı hocaşlarına tanımayan yoktur. Awa. Awa. Hocaş Çarif. Adını aydayım. Eşkur sadını. Doğru mu? Awa. Orad geldi Bayçiyev. Berdimurat Zangliyev. Saparmurat Teşniyev. Neçe boldu? Evet. 4. Ezerli sadının namı Atta Qurbaniyazov. Ora belli bayçıyız. Bile işleşik gördüm. Yo idin aytma onu. Bir söz bilen aytsan nokat. Gat oğudum. Söyleme. Kalbim bir malaya fazla. Hmm. Bir malaya. Orad geldi Bayçiyev. Halifa dinleyicileri yazın aşağına. Bu ad içimden şoňadan tutaydı ne diyor. Yo la adamın pikirini bilme, psikologiyada bir şeyle bir neme var, düzgün var. Inni rejissörlüğün içinden. Men yok kotadı, men adına da geçendim. Men goşma, men rejissörlüğümde. Meşhur, men öz gowur yani rejissörlüğüm agdak geçsek. Rejissörleri. Murat Oradov, Şirli Mollayev, Wepa İsanguliyev, Arslan Eyeberdiyev, Gülalek Ketret Kuliyeva. Gülalek Ketret Kuliyeva. Gülalek mustaqları. Sapak sarsınız göreyim. Göreyim her kim isteyen nemesi var ya. İsteyen adamsız bolup bilýär desen, istesen istemeden. Umuman TikTok'a köp girýärmi? Boş wagtym internetde girýär. Umuman şu blogerlarda atlar tanıyanmı? Awa. Hemmesini Awa. tanıyan ha. Edil öz bilen tanışlygym ýok da şunu. Yani işlerini görýärmi? Käbir adamlar işlerini Awa. taban interesini berýärmi? Awa. Düşündüm. Yaş tapağı diyor. O var ya blogerlar. Gülçınar. Kare. İki oldu mu? 2. Üçüncü. Uğunç Malçı. Yani istesen istemesen o. 4. Sehra Karacayeva. 5. Maral. Maral biliyor musun kimdiğini? Atsaat binip gören ara. Kıyıl. Min Maral ya, Maral deziyor. Atsaat binip Türkmen kıyılmaz da. O aslında bir ustadlığım aktıga kenar. Təcrübəmət cürdüm, aktıga keni. İş oğuydum, ben iman işlerim. Qovur yani blogerlar. Doğru da atmaz da qattır yerler. Sen yadadan oklar. 5 solun blogerlar. Haysın taylardım şolan. Gönü, bir joğa. Kare. Soňky döwür goýanda atlar. Näme atlarını gördüm. Soňky döwür bara men özüm. Ya men gamda köprak görnýän onu aýdaýdym öýdüm. Yok, dengine. Ol son men umuman aýtsak bolan adamlara öwüt ünne berilýän atlar goýar. Hatta şonu bermene ýykyn edýän adam o adamlar. Düşündüm. Inni 5 tane halipa artistler adak geçsek. Halipa artistler. Men uwazaýt edýän aktörlüm madar. Hemmesinem uwazaýt edýän, hormat goýar. Yani 5 tane aktör adak geçsek. Şolardan bir ýerini taýlamary. Türkmenistanyň halk artisti Döwlet Kalmanmaýew. Türkmenistanyň halk artisti Muhammetgul Kasimov. Oruşum diýerler. Awa. Dogrymy? Awa. Halipalar da. Awa. Türkmenistanyň halk artisti Nuralla Berdiyev. Türkmenistanyň halk artisti Aşyr Murat Gurbanow Aşyr dädi. Türkmenistanyň at kadanyň artisti Gülşat Meňliwa. Aşyr dädi. Göni. Göni. Pikirlenmediňmi? Çağalam men körpeje görýän ýa munanlarmy? Anar näme ananmasyn sağalan şonu istedi. Çağalam görüp oturan olsa men baryp görýän şonu sebäbi. Aşyr dädi. Käw oturýan ha. Men onu çağıryp dinleýämak diýdim. Şimdi menim şu öl gowurýan aktörlüm şolar. Mesela men gowurýan aktörlüm
Şolardan men özüm hormat goýan, şolaryň işine hem gowurýan, hemmesine de hormat diýär. Onu men gowurýandan içine senin birim saýlamaly. Indi ýaş aktyorlar aýtyp geçsek şuýdy. Gelecekde bir türkmen sangatyny bir iş etmeli, orun oýmaly aktyorlar bar içinde. Şolaň adyna alak geçsek. Belki içinde sen tanamaýanyň bolup biler. Bolup biler. Düşündirip bildimmi? Awa. Ýaş Goşunow, Ferhat Babaýew, Begenç Garliýew, Adat Didarow, näçe boldy? 4. 4 boldymy? 5-nji kim diýer idi? Kim? Döwran Saryýew. Şu aktyorlar her tapaklı aktyorlar yerine. Biri gülkü janrını, bir drama janrını şu alanlarının bəstim gelecekte Türkmen sanatyny iyi goýjak olanlar. Yeni bir gadak agdak geçýän. Ýaş Goşunow, Ferhat Babaýew, Begenç Garliýew, Döwran Saryýew, Adat Didarow. Belki içine tanamaýanyň bardyr, ýöne. Şolar gelecekde öz aktyorsusyny, öz sunuwaty bilen iyi goýup gitjek oglanlar. Ýöne işleteler. Şoň üçin her birlikçe. Ýaş Goşunow. Bolup biler. Bolup biler. Men köp işlerini görýän ýaş. Her birlikçe ýaş Goşunow. Katkowagam inni men alalaşan. Ýöne men üçin ýa-ki haýsy sunuwatyň haýsy uğrundan ulgamyndan saýlanan bolsam, meselem şolaň üçin haýsyny saýlanan bolsam, meselem şolaň sen saýlayan ol. Ýöne men saýlanam hemmesini men şolaň sunwatda gowurýan oglandan gowurýan gyýylap, hormat goýan jigilem, ulu hormat bilen syýlayan halipalar. Ýaş artistler ama halipalar ama zadyny aýdym şurada. Inni hudojniklar, suratkeşler, içinde teatr hudojnigan bolup biler. Şeýle suratkeşem bolup biler. Men özüm teatralny bolamsoň, teatr hudojniklardan aýdym, içinde käbir adat suratkeşler bolup biler. Bunlar kartikalar çekken ilede. Heykeltaraş dälle hudojnik. Hudojnik. Heykeltaraşlar goşamak. Olarym hudojnik demek girýän ýöne. Men diňe suratkeşler hudojnikler, teatr hudojniklary bolup biler. Kartinka çekken hudojniklary bolup biler diýjek biler. Teatr hudojnigy düşünýärdiňmi? Teatr hudojnigi men her bir mysal üçin tanamaýanym bolup biler. Bolup biler. Awa. Ýöne şulaň işler ustat. Düşündirip bildimmi? Maksat Amanguliýew. Mekan Anamradow. Berdaman Sahedow. Kaneşne halipa, ýöne onu da aýtmaly bolýar. Olaň halipalar, muallimlary. Batyr Bekmuradow. Ýaşyny kim bolup biler idi? Ökde teatr, teatran hudojnik Lebap vilayatynyň teatrına işleýär. Murad ağa diýär, familiýasy Murad Satyw, Murad Satyw. Muradsan bagşlagam, familiýanyň adymy düşmedi şu Murad ağa. Şulaň beş agdandan men ýa-ni o taýda Berdaman Saket bilen Batyr Bekmuradow olar halifa ýöne ýokdaş bu döwrümde ýaşap berler. Allah şükür. Dogry demen diýjek bilen. Mekan Anamradow ýa Batyr Bekmuradow okuwçy. Maksat Amanguliýew gahty teatran hudojnik. Balkan teatrına da katken işet kaydan adam oğlun başdrama teatrına da kän işeden arkadaş ekalın Amangul Mamedov adına teatrının şoň içinin bir şu teatrın sahnasynyň bir ornuny tapmak üçin maksat kän işeden ustat da. Murad ağa da Lebap teatrının teatr hudojnigim katken işeden adam. Haýsyn taýlardyň şolaň? Berdaman Saket. Kaneşne halipa. Usta. Sebäbi men köp şu edin işini görmedik oglanlardan.
görmen gadyna baka berip oturmak. Olay ýam sen biriniň işine hormat goýmak. Yo, men ýöne şolan hemmetini işini bilýär. Hawa, sen bilýän, men hemmetini göremok. Düşündüm ha. Inni yeni iň soňky sorawda iň soňky şu nämä? Alp barjylaryň içinde. Türkmen toýlamyzda öz ornuny goýan oglanlar bar. Oglanlar aýdan gaýlar goşmaýyn. Sat Ali Pamal Kadir Atabayev, Batır Sarif, Mergan Anna Muhammedow, Şöhrat Goçuyev, Mekan Saket. Kadir Atabayev. Sen pikirin var. Men pikirim. Düşün. Inni öwede bu dörejili bir gara süýşüreli. Gepleşdim gördüňmi? Hawa. Bir näçeden gördüňmi? Dogry dämi? Men şu soraw bermänem bilerdim. Ýöne soraw bermesem, men Halipa Mehmet Welifde bermedim bu sorawy. Aşaňdan ýazdylar-da, näme şu soraw bermedim, biz şu sorawyň garaşatdyň diýerler. Näçe ýaşyňda sen agam şu? 44. 44. Inni 44 ýaşyň içinde senden bir giden edilýän bardyr. 45 ýaşyň içinde şu ýanymdan giden edilýän bar. Sana şeyle gerek içinde de şeyle gerek de sana. Gittiler. İdine getirip bolanak, ona sen gow düşünýär. Ýöne sana arşdan perman geldi. Öwet Kertikov. Sen gow goşdy ýazanyň üçin, sen şu watana, öz topragyňa, watanyňa gow zatlar döredip berip adamyň kalbyna bir heýjana salýanyň üçin, adamyň kalbyny öz ajaýyp goşgulan bilen bir magdy maýasyny bir ornuna salýanyň üçin arşdan sana perman geldi. Şu gapydan bäri, ine şu gapydan bäri sen durmuşyň, şoň aňyrsyny sen gidiren adamlaň bar. Şu taýdan sen bir adam alyp bilýän, owada ýeki adam alyp bilýän. Bir sözde jogap ber, näme üçindigini maýtma, eger aýdasyň etse aýdýaňyz. Kimi saýlardyňyz? Ece. Men kalkamam mara ecemden kim goramak goňç. Ýöne bir aýdylmadyk film barda. Sır olmasa aýdaýyn. Sır bolsa aýtma. Ýöne şeylerek bolýar da. Şoferi aýtmadan da iş düşünýär. Belki onu şu adam aýtma. Belki sır bolup galdy, şu adam sır bolup. Saklapsyňyz. Ojan, agam açyk inandyrdym, torgundyrdym, näme geçilen ýollar gepleşiň öýle aýrat tensiz barada gidip barýar. Gepleşigi näme nesip edendiň Noştaýda tamamlasak gowalar bundan öýle dogam etmäli, sebäbi kanagatly jogap berip bilmersiň. Indi bir gepleşik barada pikiriňizi aýtsaňyz bir aýdasyň gelýänlerdi, öz tomaşaçylaryňa, dinleýijilerine aýdyp bilýän. Ojan başdyna. Elkölen goňşan şeyle şoförleri köpçülüğe yetirmäni edýän aladalarny sawar. Ýa-da aýtdym ha, ejeňiz kakmy söýüp. Ejeňiz kakmy söýüp. Aýdylmadyk sözleň galsa hiç wagt onu aýdyp bolanok. Şoň üçin ýaşaýyşyň özüne näme bolsa sevgi. Doğru. İnen atan sevgi, yarın sevgi, çağılan sevgi doğru mu? Sevgi yaşam, yürek yaşam. Yine sevgi yaşam. Tamam. Senin medyen işlerinde konuşan olur etsin, canın sağ olsun, yok olsun. Bu da canın şükür edecek aklına bak. Amin, Allah şükür. Sen mal oğlan olsun. Sağ ol.
ol köşede men bagyt ýere, ejen kalkmasa bagyt şol. Şondan bagyt ýokdy. Dahalar bol tapar. Sanyň sag bolsun, galamyň ujyty bolsun agam, ömrüň uzak bolsun. Garawa çagaçyklaryň arasyna, türkmen halkynyň öz dinleýijileriniň arasyna elmedama ýylgyryk gez. Netip bolsa gow işler öňde, gow zatlar öňde netip bolsa, gow derejelikleme öňde. Entäň o kolum bir maslahatlaşma etmeli zatlanmaly. Sanyň sag bolsun, üstünlikler arzu edýän ömrüň uzak bolsun. Ýaşy dilelerimi edilir. Saňa da bolsa. Sag ol agam. Toýly günlerde. Sanyň sag bolsun bolýa. Ine mehriban illetler, gaderdan watandaşlar, idi dinleyijiler, hususan aýratyn YouTube kanalymyň dinleyijileri, meşhur şahyrymyz Öwel Kertik bilen Kofya başynda gow gepleşdiler, dörejilik gepleşdiler. Ýadyk etdik. Elbetde size täsir eder mukanniýan mehribanlar aşagyndan ýadyň öz pikirleriňiz, ýadyň şahyr Öwel Kertik bilen bir soragyňyz bardyr, jogaplaryňyz bardyr. Maňa degişli soraglar bardyr, jogaplaryňyz bardyr. Belki indi kimi ihbarlanmaly, kimi ýazmaly, kime istek bildirýär diýeni gaýrat edip iş eden, türkmen sanatçysyna iş eden adamlaryň adyny tutsaň hasamyr ýerlikli bolar. Ýene bir gezek toparma goňç Allah nazarfyň toparma oglanlary, ýigitlerine hemmesine sag bolsun aýdýan şeýle bir ajaýyp pursatda Allah azan şular ýaly bagtly günde ýaşadýan, şular ýaly dörejilik akşamlary ýazyp bilýär. Birek bilen pikirdeş bolup bilýär. Gow eserleriň döremegine maslahatlaşyp bir ustad halifalaryň eden işlerini ýatlap şolar bilen dörejilikli gurrunlar geçirip bilýändigimiz üçin kime sag bolsun aýtmaly bolýar. Ogala Allah şeýle de ýurt baş tutanymyz, edi arkadagy gahrman serdarymyz köp sag bolsun aýdýar. Allah jan goý olan zanlary sag bolsun. Bundan beýle tutumly işleri rewaslıklara beslensin. Şahirde şeýle jümle bar. Gül nogor gül ömrüň täze bir güni ýene ýoly alyp çykar ädimler. Assalamu alaykum ertirler haýyr. Ey nätanşylar, tanış adamlar. Adamlaryň gurrunlary ýürekden täze jaý edilen goňşular hakda, gaýdatda çap bolan goşgular hakda, öten akşam gögünleri göteren watanyna esdilen hoş habar hakda. Ine de çağalar akşam ýat tutan şagarın bir-birlerini aýdyşyp barýar. Olar täze ak mektebe tarap, asylga bir rowşan geljege tarap haýdaşyp barýar. Akşam düşer. Ine de öý ojoň, taçaň başynda jemdir maşgalaň. Geldiň musagaman Hudaýa şükür, bagt diýilen däldir, şundan başga zat diýär. Elmedama bagtly durmuşy ýüzüme synmaly, elin adamlar. Gijaňyz rahat bolsun, ertiriniz parahat bolsun. Her günümiz toýlara, bayramlara beslensin. Gaýrat edip, siz men ýigrenmäň, menem siz gowy görýän, deňleşelim, menem gowy görüň.